Türkmen halky gözbaşyny 1000 ýyllardan alyp gaýdýan beýik medeniýetiň mirasy şurdy. Oğuz Hanly ýyly bardyr Aýhanlar, ýene biri alim Lukman Daýhanlar, degredasy gül ürenmiş Reyhanlar, halkyň arka dagly zamanasy. Assalamu alaykum mehriban atandaşlar, edi telewiziýanlar. Paýtagtymyzyň adyny göterýän Aşgabat Teleilim tarapyndan halk köpçüligine ýetirilýän Aşgabatyň aýdymsal dinşaş gepleşiginiň şu nukdany siziň bilen ýaýlyma çykdy. Mehriban atandaşlar, edi telewiziýanlar, halipalar bilen bir näçe dehin aýdymçylar bilen, sadanlar bilen bir näçe gepleşikleri halk köpçüligine ýetirmäne giň mümkinçilikler döret berýän sunatymyzyň medeniýetimiziň haqqy wannary halipa arka dagymyda köp sag bolsun diýär. Gahrman arka dagymyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri el müdama rowaj alsyn. Ine mehriban atandaşlar, edi telewiziýanlar, gepleşigimiziň şu nukdanyň mehmany bilen sizi tanışdyrýan. Biziň gepleşigimiziň şu nukdanyň mehmany halipa wagşymyz Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň malumy Gadam Gurbanow. Gadam malum gepleşigimizde hoş gördük. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne, halkyň arka dagy zamanasyna size sunat ýoluna ulul üstünlikler arzu edýän. Gadam malum ilk bilen size hormatly arka dagymyzyň döret berýän mümkinçiliklerinden uğralyp dutar ýatamak senetçiligi, dutarda saat çalmak we başlyk sunaty, UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl meden mirasynyň görnükli nusgasynyň sanawyna girilmegi bilen titremizden gutlaýar. Size hem sunat ýoluna ulul üstünlikler arzu edýän. Ne maksat görüşmedi al bilşimedi alene hormatly arkadaşlarymyz Türkmen halky üçin, Türkmeniň medeniýeti, sunaty üçin, Türkmeniň milli mirasy üçin dynysız aladalar etýär. Ne muňa mysal edip öňem bir näçe biziňle gör bolsa destanymyz, ne küçtepdi tansymyz, ne Türkmen halçylyk sunatymyz şu UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl meden mirasynyň sanawyna girilipdi. Bagşylara, ne sadanlara, dutarçylara bir bu ýasançylyk habarlaryň biri dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saat çalmak we bagşylyk sunaty UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl meden mirasynyň sanawyna girildi. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna bir näçe wagt bäri zähmet çekip ýör. Ne şular ýaly bir binalarda, şular ýaly gözel ýerlerde hormatly arkadaşymyz bize bir işlemäge, bir zähmet çekmäge, döretmäge mümkinçilikler döret berdi. Hormatly arkadaşymyz bize halipa şagirdlik ýoluna da bir uly ýol açyp berdi. Ne biziň Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzda ne biz özümiz dutarda saat çalyp aýdym aýtmak, bagşylyk sunaty ýa-da ýanam aýdymlar aýtmak, şolar ýaly görnüşlerinden biz talyplere sapak berýär. Bizem halipalardan bir öwrenen zatlarymyzy, öwrenenlerimizi ne gelecekki şagirdlerimize, taliplerimize öwretýär. Hormatly arkadaşlarymyz ne biziň gözel paýtagtymyzda bir näçe imaratlary, täze binalary açyp berýär. Uly açylış dawralar geçirilýär, uly çäreler, bayramçylyklar geçirilip dur. Biz her bayramçylyga bir täze eserler bilen öz taliplerimiz bilen barýasyny folklor toparlarymyz we tans toparlarymyz we hemme mümkinçilikler bar şu ýerde. Elbette gadam malum, hormatly arkadaşymyz, gözel paýtagtymyzda islerini ulamda zähmet çekmek üçin giň mümkinçilikler döret berýär, medeniýet sunuat işgärlerine bir näçe taýdurlary peşkeş berýär. Gadam malum, eger mümkin bolsa, söhbetimiň şeýerine bir tomaşaçylarymyza bir owadan aýdymlaňyzdan ýetiräliň, onuň söhbetimiz dowam edýär. Başlygyna men häzir hormatly arkadaşymyzyň halipa şagirdlik ýoluna bir has giň ýol açyp berdi. Şoňa esaslanyp men şutaýda halipa bagşylarymyz ödenýär nobatyň ýerine ýetiren Dilber diýen aýdymny hemde bir halipa bagşymyz Agymrat Ýagmerowyň Gulzara döndü diýen aýdymny ýerine ýetirip bereň. Başlygyna alyp. Oval bidi osmilim ey oval bidi osmilim ey başka yara bakarsın
Görüne çay ayra düştün ey Gün günden ayrı dilber Haklı Hüseyin köydürü gelen ey Canıma da yakarsın Bu canım ey Otalı ey Ay taşınar dilber Ey dert men dert derman sende gelip ölüm kutargın Bir yecir benden min gelen Göğrenmin götürmün Ayalem aktan yıkandı yüzüm çıtman oturgun Yüzüm çıtıp vakti sen gelen Koydum armayın o dilber Ah yarın diyeceğin didayın peyen dayın Kulluğunda durup beni Adak falan diye sarılıp gelin Sargın bilen ölüm min Abır hasta bimarım men dilağızdan kalıp men Geldim rüvvet eyle gene Bu halim sayrav dilber Ey dulum dir aşığın gönlüm bilen kaşına Boyun layık gene Yaşın menden yaşımda Atinamı gol uzatsam deger döşüme Munsa tarif eder men gelen Sen dülbü tayr o dilber Ah dilberen ey Ey dilberen Koydun armağana dilber gelen Kırlan set hayır o dilber Şükredeyin kalan ey demin Ey şükredeyin kalan ey demin Koduver baharayın ey döndüm Hazanlı hasratlı bağın kaytadan ullar ey döndüm Kolgunimin miradi Yeni geldi kömlen ey sadi Açıldı kanın soğadı Baktıyım bahar ey döndü Şükür yetirdi kemala Çekmez oldum ahım Açılıptır güllülele yine bağımlar ey döndü
kıfır vaydır kılay hoşu geldi ya gitti bankası yine vardı devlet kuşu devlet diyorlar ey döndü yine bağınlara döndü yar ey yine bağınlar ey döndü kaytadan ulgar ey döndü Tawalın gadam bolum yerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin elmedam aýdym saat aleminde ulul üstünlikler arzu edýän. Gadam bolum eger mümkin bolsa şu ýaş bir aýdym saat ýan bir ýaş tomaşaçylymyz bardyr, bir gyzyklanýanlar dutar seni hakynda bagçylyk sunuga takynda eger mümkin bolsa söhbetimizi şu halifa şäherlik ýol hakynda bir bagçylyk sunuga takynda dowam edeýeliň. Başlygyna ne hemmemiziň bilişimiz ýaly Türkmenistan döwletimizde her welaýatymyzda bir bagçylygyň aýratyn ýoly bar. Ne Daşow welaýatyna esasy ýörgünli aýdymlar Dessan ýoly ýörgünli. Ne ýene Dessan ýolyny diýmeden öňürti bagçylyk sunugatynda tirme aýdymlar diýip bar. Dessançy bagçylar, tirmeçi bagçylar diýen bir, onam ýene ýanama bagçylar diýip bir görnüşleriň biri bar. Ne ýanama bagçy bolanna öz saat çalanokda ne dutaryň ýanyndan ya gargy tüýdüň ýanyndan ya dilli tüýdüň ýanyndan ya gyçagyň ýanyndan özi bir aýdym aýtýar, ona ýanama bagçy diýilýär. Onuň tirme bagçylar bar. Tirme bagçy bolanyna biz tirmeçi bagçylar da tirme bagçylar. Olam näme üçin tirme diýilýär? Ne nusxa şahyrlarynyň sözlerine ýa-da ne destalaryň içinden bir gowy aýdymlary bir öwrenip aýdyp halipalarymyzdan galan aýdymlary bir öwrenip biz halka ýetirýär. Ne şular ýaly aýdymlara tirme aýdymlar diýilýär. Ne dessançy bagçylar bolanda bolsa bir wakany gurrun berip arasynda aýdym bilen ýerine ýetirýärler. Ne bular dessançy bagçylar. Men has bir beledirek ýolum bolan ne Mar welaýatyna bir ýörgünli ýol, Ahal welaýatynyň Sargat etrafynda bir ýörgünli ýol we Salar Sarık ýol diýip ikisi bilegit ýa-da. Salar Sarık ýol diýmeginiň sebäbi ikisiniň bir ýoly birrak ikisi kan ütgeşik tapawudy ýok. Özüň bagçy bolmasaň bir kan tapawutlandyryp bolanok da. Oň tapawudy men pikirimçe bir salar ýolyna bir gaýnaw köprek edilýär. Ondan Salar Sarık ýolyna bolsa bir hil aýlaw köprek edilýär. Şeýdip ikidem Salar Sarık ýoly diýip ikidem bir ýol gitýär-de, deň gitýär-de. Salar Sarık ýolyna da biziňle meşhur halipa bagçymyz Türkmenistanyň atgazanan bagçy Gurt Ýakup. Ol ne dessançy bagçy. Ol ne dessanlar bilen çäklenmäçi nusxawy şahyrlaryň düzenine magtumulynyň, molunepesiň, deliliniň mätäjiň şular ýaly nusxawy şahyrlaryň düzen goşgularynyň hem rowayaty bilen aýdyp berýän eken Gurt Ýakup halipamy. Gurt Ýakup halipany dessançy bagçy bolup gitýän magtumulynyň nusxawy şahyrlaryň sözlerini hemmesini aýdym edip aýtýan eken. Ne tirme ýolyny esasy bir Nowat bagçy Ulugarly, Nowat bagçyň kakazy Gurban bagçy, ne ondan bäri gaýtýar ödün ýa halipa. Şular ýaly bir aňyrdan alyp gaýtýar bagçylyk ýolyny. Ne men bir ustada bir bellek geçesim gelýär. Ýanky Garly Ilaman diýip bellen bagçymyz Ulugarly diýip tanalýardy. Şu Ulugarlyň şagirdleri ekennäne ödün ýa Nowat hem Agymrat Ýagmyrov hem Aman Arnaglyjew, Hümmet bagçy diýip bir sadanly bolan şular şu Ulugarlyň şagirdi eken. Ýöne häzir ünsberýän bolan öden ýa halipa bilen Agymrat Ýagmyr halipanyň bir heňler birrakda ýöne öden ýa halipa bir owadan edip aýlawyny köp edip aýtýar-da öden ýa halipa aýdym aýdanna. Ne Agymrat Ýagmyr bolsa bir çaltyrak aýtýar aýdym. Ýöne bir heň owadan heň bilen bir çaltyrak ýerine ýetirýär. Ondan
ne aman arnalç halipamız var, bir hayvatlayt ya aydım. Diyecek bolýanym şolan hertiniň bir aýdyş görnüşi ütgeşigrek. Ne hümmet bagjy diýenmem bolsa esas saz çalan hümmet bagjy. Ne esas sazdan da dip tanalýar. Ne şolar ýaly her bagjy öz füýjüligini goşýar. Ne şolar ýaly ähli halipalaryň aydan aydymlar, ne aydan ýollar, ne bir has içkin öwrenmäge hormatly arkadaşymyz ne halipa şaýarlyk ýoluna da giň ýol açyp berdi. Şolar ýaly mümkinçilikler üçin halipa arkadaşymyzyň jany sag bolsun, tutýan işlerinde elmi dam üstünliklere yetmek nesip etsin. Şu ýerde halipa bagşlarymyzdan bir miras galan gelmedileyli bilen aslym gelmedi diýen halk aydymlaryny ýerine ýetirip bereýin. Başdyna halip. Ey halipa nerede vel havar Yemleyli mecnun diven Ey tanime çok saldı derde gelmez Leyla Mecnun Yar yoluna düştü perde yollanmasın kaldı derde Karar etmen bu yerde gelmez Leyla Mecnun Ay yollasına sakla durar değil Mecnun'un kalın korar diye Ay ey kaygıdan yüzüm ey sarıldı gelmez Leyla Mecnun Hayır gidem gideliyle ey rakipten yedim gile Mecnun olup çıktan çöleye ey gelmez Leyla Mecnun Gel yar yaktın ya ey Ey gel Leyli Mecnun diye gelmez Leyla Mecnun
Başka kıyılar geldi yâre, aklım gelmedi. Ey tevda etmez kerem canım başından, tevda etmez kul keremin başından, aylanayım gözümden. Kalanlasın, kalanlasın. Amin ayrıldım o tilki dişim nele, dişim nele, dişim. Başka kıyılar geldi, aklım gelmedi. Dağarman yan. Ey gelken akan gelsene yarın gel gele yandıla canım gele köydüle canım her zaman görmesene bir zaman görmesene yetmez para dağarman yan. Taolun kadam olum ine halifar kadamının döret beren mümkünçülüklerden uğralıp yerine yitirip beren halifalan aydınlar için ilmidama halifa şartlık yolunu hemse de ulu üstünlükler arzu ediyen. Halifa nesiz Türkmen Devlet Medeni İnstitutu'nda bir näçe taliplerinde, bir näçe şagirdlerinde bir ilim berip berýärsiňiz, bilim berip berýärsiňiz. Eger mümkin bolsa, şu Türkmen Devlet Medeni İnstitutu'na, ilim ojagyna, sunugat ojagyna bir alyp barýan işleriň hakynda gurrun berýärsiňiz. Hormatly arkadaşlarymyň bize döret beren mümkinçiliklerinden esaslanyp ýyly döwlet geleri bolsa medeniyet halkyň kalbydyr. Ýaly kitaplaryndan uğralyp bizne taliplere da bizem öz halipalarymyzdan öwrenenlerimizi özne taliplerimize geçirýär. Ne bizem bir näçe halipadan tälim alykda, ne şu ýerde atlaryny agdak geçedim gelýär. Ne öz obamyzdan Mehmet Recep dip halipadan başlanyş bilimi alym, başlanyş dutar tutman, hakmany, soňra Merjan Bayramgeldi we ne Jumadurda Alakberif we soňra Mar welaýatynyňky Ýolman Humaýew adyndaky ýörete fatçylyk mekdebiniň bagşy bölüminde Täç Muhammed Abdullaýewdan bagşylyk ýolunyň bir inçe sırlaryny öwrendik. Soňra Türkmen Döwlet Medeniýet Institututyna gelenmizde de halipamyz Ödenýaz Nobatyň ogly Gurbanmurat Nobatyňdan ýene şol sanda Ödenýaz halipanyň şagirdi we Çara Akmamez dip ne şolar bagşylyk sunuwatynyň inçe ýerlerini öwretdiler. Onun galy berse taliplerin höwet hem teni bir hili galkyndyr. Biziň şu institutumyzda hemme welaýatyň ýoluny öwrenmäge mümkinçilik bar. Ne ahal ýollaryny halipa sadanamyz Orazyldy Gabiş bar. Ne Türkmenistanyň sunuwatda atgazanan işgäri Anaçar Çepbaýew we ne şular ahal ýolundan bir taliplere sapak berýärler. Ne beýlek welaýatlanyň ýolunyň bir halipa bagşylaryny bir taliplere, şagirdlere bir dinletmäge, şolary dinläp öwrenmäge bir hemme mümkinçiliklerimiz bar. Elbette kadam olum Türkmen Devlet Medeni İnstitutu'na halifa arkadaşımız rahmet çekmek için taliplere tilen ulamda ilim vermek için, bilim vermek için bir näçe halifalan aydımlarını dinletmek için giň ýollar açyp berdi. Eger mümkin bolsa, söhbetimiň şeýerine ýene owadan aydymlardan tomaşaçlymyzy ýetiräliň.
yoktur para muhalım. Neçe gündür yoktur menne para muhalım. Köygülü dildarım bir zaman koygun. Ey gireyin koynun ey alayın rahatı, canın edin yarın bir zaman koygun. Alarsın canım ne bilen bakır, dedim san kekirli gerdene dökür. Kedudum müldürüm kaşlarına takımı, kedetli dildarım bir zaman koydum. Şeker yarın bir zaman koydum. Uykuya gidildir fikrim hayalım. Uykuya gidildir fikrim hayalım. Bana yedirdin ne bilen alim. Methedildir beni nevlerin balımı, gibi şeker yarın bir zaman koydum. Sağda bir kırfım yatar çağda, Muhammed'dir kırfım yatar çağıdır. Üstümüzde duran asfalt bağıdır. Nesibette dalaşmağımız bakıdır. Boylarına döneyim bir zaman koydum. Boylarına döneyim bir zaman koydum. Ya Yaradan bir yar verin, bana yar eygin. Ey köp muşakkat geldi canım,
Yarsızlıktan ey yaman ölüyor Göz salı görsem o keryana Yağsa ayaley ele elmedi Nadan yağsıydım ey kadrını bilmedi Ayarını ey mezar olmadı Göz salını görsem o keryana Boyun ile pek varmasın Bane yâre gel Ey kekten asamet olmasın ey Akılsız ey, bir yaman kes olmasın ey Sadadan olsun o Türkana Ey altın kul ey yansan bişte Aman malları o da düştü Hüvetim var ey bir yar kurstan ey Aytan sözlerim o Erkan'a Erkan'a ya ey Sadadan bolsun ey Türkana ey Ovadan bolsun Türkana Sağ olun gadam oğlum, yerini yitirip beren owadan aydınlaňyz üçin elmedam aydyn saat aleminde size işiňizde hem ululu üstünlükler arzu edýän. Gadam oğlum biziň gepleşigimizde gatnaşyp bir näçe owadan aydynlaňyz üçin, gyzykly gurrunlaňyz üçin size köp sağ bolsunuz aýdýar. Halipa sizi ýene bir gezek dutar ýatamak tenetçiligi, dutarda taat çalmak we başçylyk sungaty UNESCO-nyň adamlaryň maddi dälmeden mirasynyň görnükli nusgatyna girmek bilen tüýsüregimizden gutlaýar. Elmedam şu käriňizde ulul üstünlikler ýaranyz bolsun. Sağ ol maksat hormatly arkadaşlarymyzyň şu türkmen sungaty üçin, türkmen halky üçin etýän bir aladalar çäksiz da. Ne hormatly arkadaşlarymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Menem şu pursatdan peýdalanyp hormatly arkadaşlarymyzy türkmen halkyny, şol sanyny öz kardeşlerimizi, sadanna kardeşlerimizi, ne dutar ýasaýan senetçilerimizi, türkmeniň dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saat çalmak we bagşylyk sungatynyň UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl gymmatlyklarynyň sanawyna girmek bilen tüýsürekden gutlaýan. Hormatly arkadaşlarymyzyň jany sag bolsun, alyp barýan işler rowaç bolsun. Sağ olun adam oğlum, sizi hemşeyle hoş habar bilen ýene bir ýerde gutlaýan. Elmedama şu muallimçilik käriňizde diňe şowluklar ýaranyz bolsun, işleriňizde üstünlükler hemraňyz bolsun. Sağ ol. Ine mehriban atandaşlar, edi telewiziýerçiler, biziň şu günki taýýarlanan töhfetli görünüşlerimiz şulardan ibarat.
Bize şeýle mümkinçilikler döretip beren halifa arkadamda köp sağ bolsunlar jat gahrman arkadamyň jan ta bolsun tutýan tutumly işleri elmedama rowajaldyn. Ine mehman atandaşlar, idi telewiziýler şeýle ýaş arzuwlar bilen dutar ýasamak denetçiligi, dutarda taat salmak we bagçylyk sunwaty UNESCO-nyň adamlaryň maddi täl medeni mirasynyň tanawyna girilmegi bilen hormatly arkadamdy bütün medeniyet sunwaty işgärlerini tüýsüremizden gutlaýar. Bir de şeýle hoş habarlar ýetirýän halifa arkadamda köp sağ bolsunlar jat gahrman arkadamyň jan sağ bolsun tutýan tutumly işleri elmedama rowajaldyn. Ine mehman atandaşlar, idi telewiziýler şeýle ýaş arzuw bilen gepleşimiň şu gedekden jemleýär. Gepleşigimiň indik sanlaryny görüşýänçä hoş sağ olun.